Asyl şu sähet tutunmaklykdan eger menzur şu bolsa, türkmen toý tutjak bolanda sähet belläýilýär-de. Ohm eger şu sähet bellemeden menzur taryh bellemeli bolsa, honda bir munda bir müşkil ýok. Emma eger menzur şu sähet bellemeden palan gün nehis, hamana biziň ýolma taýfamyzda sekizini belleýär. Gaňyrma elligi bar, altysyny belleýär. Näme diýip? Şu ýolmalardan biri sekizine biri gidipdir, onsoň şoňa bet ittifak çykypdyr. Oňam ýolmy taýpa şony belläpdir. Gaňyrma ýegelle altysyna bir çykypdyrlar, onsoň şol gün hiç ýere çykmaly däden. Ýa her kim bir şo jüre bir waga düşýär, ittifak düşýär, bir gün özüne belli etýär. Onsoň indi bir görmeli şuny yslam näme diýýär? Kuran näme diýýär? Onsoň bende Kuranyň maňa saňa berýän tälimi şi. Ve ma asabakum min musibe fe bima kesebet eydikum. Ol bir zat ki size musibatdan, kynçylyklardan, narahatylardan ýetýär. Şu nämeden? Fe bima kesebet eydikum öz elliňizden, ýagny etýän günäňden şu bela başyňa gelipdir diýip aýtýar Allah Taala. O ýene bir aýatda gelýär, "Ve ma asabeke min seyyi'e" Seň başyňa muşkul düşýärmi? Nirden? Fe min nefsik, Allah öz bolup bersinden diýýär. Bir tarapy gazy ki Kuran Allah Taala bizi rahnama edipdir. Muşkulatlar iki zindigide gelýär. Şuň sebäbi näme? Meň günäm, seň günäň. Bu bir sebäbi. Ikinji sebäbi ki muşkulat döreýär zindigide. O da şi ki Allah Taala men imtihan etjek diýipdir. Ve lenebluwennekum Hetmin, hetmin bize Allah sizi imtihan etjek diýipdir. Bi şeý'in minel hawf, entejik gorky bilen janyň hatara düşýär, malyň hatara düşýär, mugyýetiň hatara düşýär, adyň, abraýyň, din, yslam, diýanaty üçin hatara düşýär. Bi şeý'in minel hawfi wel ju' we naqsin minel emwali wel enfusi we semerat. Pes wede Kuran sadaja şu iki däne tälimi berip du, ki biziň başymyza her bir muşkil ki düşýär, şu nämeden? Ýa imtihan şi, Ýa belasy. Emtihanlygy, hop bu dünýe mähelle emtihan. Bir wagt saglyk berýär, bir wagt alýar Allah Taala. Oglan uşak beripdir, alýar. Zenany beripdir, alýar. Allah emtihan etýär. Belalygy näme bolýar? Meň bolup ýörşümden bolýar. Osam şu sadawada Kuranyň öwretýän zady şu bolandan soňra, osam bärde şu Kurandan haryç biz öz başymyza düşýän ittifakatlary, narahatlary muny Çopanyň taýagyndan bilseň, gelniň aýagyndan bilseň, ondan soňra jawan oglanlar muňa şaňsy diýse, ondan soňra ýyldyzdan bilseň, aýdan bilseň, günden bilseň, musulman dogan palan gün sähet ýa palan gün sähetde, şuň hemmesi bir akyda ki, Kurana, sünnete ters zat. Sahih Buharyda biz okydyk. Pygamber aleyhisselam bir ýerde gijede gijeleşýärler. Ondan soňram daň atýar, zat etýär, ýagyn ýagýar. Pygamber aleyhisselam şonda aýtdy diýýär, her kim şeý diýip aýtsa, ki palan ýyldyz sebäpli, binew'i keza gelýär hadysda. Palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, he, palan ýyldyz şu sebäp boldy ýagyn ýagmaklyga, onda şol adam ýyldyza imany bar, Allaha imany ýok şoň diýipdir. Emma her kim aýtsa ki Allanyň fazly keremi bolup ýagyn ýagdy diýip aýtsa, fazly rahmaty boldy diýip ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda şo bendäň Allaha imany bar, Ýyldyzlara şol kafir diýipdir. Ozam şubar ahim şuny sadaja şonuň düşünmeli. Şol ýyldyzlaň hakynda zeif-zeif hadyslar bar. Ki palan ýyl palan gün palan gitseň palan bolýar, palan ýyldyz palan ýerde palan bolýar, palan gün sähetde palan gün kän hadyslar bar ştada. Ozam Molana Imam Rabbani rahmetullahi aleyh Ýaňky Mektubat-y Ymam Rabbanyda şuň üstünde gürrüň etýär. Onda aýtýar, şu hadysdan hiç haýsy gabyl etibar däl diýýär. Belki sahih hadys şuň hakynda näme diýýär? Kullu ýawmin mubarakun. Hemme gün mubarek. Men eger Mekgede bolup-da şo taýda günä iş etsem, şo gün maňa namubarek bolýar. Ozan musulman dogama şu agyda ki palan gün sähet ýa palan gün sähetde şu bizi Allahdan daşaltýan ata. O näjire? Men maşyndan ýykylýan, motordan ýykylýan, musibat düşýär, muşkulat düşýär, nämeden şirin? Ýa imtihan ýa bela şi. Hop bela bolsa ki Allah Taala meni bir zada motiwasiýa etjek bolýar da, eý aman Allahu şu bolup barşyň ugurdy. Gawyň ugurdy şi. Bir zada motiwasiýa etjek bolýar, men näme etýän muny? Oklap görýän, o ýyldyzyň üstüne, palan ýyldyz palan ýerde demişdik. Ýani mende tagsyr ýok. Palan gün sähet demişdik. Ýo babajan sen bolup berşiň sähetde. Palan gün hemme gün sähet. Sen bolup berşiň sähetde bolanda şu muşkilatlar gelýär.